İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu günkü programma koşulup bilýäniňizde öğrenşat. Men her separ şu gepleşige sizin bilen duşuğa sabırsızlyk bilen garaşýan. Men geçen gepleşiklerimizde öğrenen zatlarymyz sizin durmuşyňyza kömek etýändir diýip umyd etýän. Men geçen gepleşikde İsa Mesih'in İlkinci gelişi barada edilen peygamberlikler barada sizin bilen bir näçe ayetlere seredip geçtim. Ýadyňyzda bolsa biz İşaya peygamberin 42-nji babynyň 6-njy aýatyna näme okapdyk? Şo ýerde İsa Mesih milletleriň nury hökmünde suratlandyrylýar. Gelin häzir şoňa ýene-de bir gezek seredip geçeliň. Men Rab seni dogurluk bilen çağırdım. Eliňden tutup seni goraryn, milletlere nur ederin diýär. Ene bärde görüşimiz ýaly şu peygamberlik İşaya peygamber tarapyndan edilen peygamberlik. Bu İsa Mesih gelmedinden öň 1000 ýyl ondan köp müňlerçe ýyl mundan öň edilen peygamberlikler inni täze ähde amal edilip otyr. Täze ähde şol öňki edilen peygamberlikler amala aşdy. Bu bize Hudaý barada näme öğretýär? Hudaýyň hak Hudaýdygyny, Hudaýyň öz sözüni hem berýän wadalarına wepalydygyny bize görkezýär. Bir ýene-de geçen gepleşigimizde Ýewreýler kitabynyň 8-nji babynyň 6-njy 13-nji aýatlaryna sizin bilen seredip geçipdik. Ene şu ýerde İsa Mesih Dawud bilen edilen şertnamany berjay edip öz ölüminiň üstü bilen öz insanlar bilen täze ähd edişýär. Ene Ýewreýler kitabynyň 8-nji baby şu barada bize gurrun berýär. Gelin häzir şonu bile okap geçeliň. Emma İsa berlen ruhanylyk hyzmaty beýleki ruhanylardan beýikdir. Şeýle hem ol täze ähdiň benýatçysydyr. Täze ähd öňki ähdden üstündür we ygtybarly wadalara esaslanandyr. Eger öňki ähd kemçiliksiz bolan bolsady, onda bu täze ähd gerek bolmazdy. Emma Hudaýyň özi ähli ähden kemçilik tapyp halkyna şeýle diýdi. İsrail we Ýahuda halky bilen meniň täze ähd baglaşyk günlerim hökman geler. Muny Rab aýdýandyr. Bu ähd meniň olaryň ata-babalarynyň ellerinden tutup Müsirden çykaran günüm baglaşan ähdim ýaly däldir. Olar meniň şol ähdime sadyk bolmadylar. Çünki şonuň üçin men olardan ýüz öwürdim. Muny Rab aýdýandyr. Ine ol günlerden soň meniň İsrail halky bilen baglaşyk ähdim şudur. Men kanunymy olaryň aňyna salyp, ýüreklerine ýazaryn. Men olaryň Hudaý bolaryn. Olar da meniň halkym bolar. Muny Rab aýdýandyr. Mundan beýlek hiç kim bir-birine ýa-da doganyna Rabby tanaň diýip öwretmez. Sebäbi olaryň uludan kiçe hemmesi meni tanar. Men olaryň etmişlerini bagyşlaryn. Enni günälerini ýatlamaryn. Hudaý bu ähde täze ähd diýmek bilen öňki ähdiň könülendigini görkezdi. Könülüp sandan galan zat bolsa tizara ýok bolup gidýändir diýär. Ene bu Ýewreýler kitabynyň 8-nji babynyň 6-njy 13-nji aýatlaryna şeýle diýär. Eger siz isleseňiz Ýewreýler kitabynyň 8-nji babyny doly okap bilersiňiz. Ene şu ýerden görüşimiz ýaly İsa Mesih şu wagt biziň ruhaniymiz hökmünde suratlandyrylýar. Ol kämil ruhani. Köne ähtlerde ruhaniler hemişe halkyň günäsini Hudaýyň öňünde bagyşlanmak üçin olar kömek etdiler. Ýöne İsa Mesih bu kämil ruhani. Ol Hudaýyň talap edýän işini biziň üçin tamamlady. Enne hiç ili iş edilmek gerek däl. Şoň üçin bärde İsa Mesih
şol täze ähtin biniyatçysy hökmünde suratlandyrylýar. Ine täze äht näme diýe? Öňkü ähtin üstündür diýe. Näme üçin? Sebäbi bu ygtybarly wadalary esaslanan. Sebäbi bu İsa Mesih şu işi doly ýerine ýetirdi. Ol diňe bir sapar özüni gurbanlyk hökmüne biziň günämiz üçin haçda öldü, hem özüni gurbanlyk hökmüne hüdür etdi. Hudaý muqaddes diýe şol yeterlik bide. Indi başga hiç ili biziň günämiz üçin ýa-da insanlar bilen Hudaýyň arasyndaky şol aýrylygy dikeltmek üçin başga iş edilmek zerur däl. İsa Mesih'in eden işi yeterlik. On haçda biziň ähli günälerimizi öz üstüne alyp ölmegi yeterlik diýe Hudaý. Şoň üçin täze äht, şol täze äht. Şu wagt İsa Mesih'e iman etýän bolsaň, şol diýe köne ähtten üstün. Eger öňkü äht kemçiliksiz bolan bolsady, onda bu täze äht gerek bolmazdy diýe. Täze şol İsa Mesih gelmeden öňkü şu kanunlar, şol köne ähtde edilen ähtler şolarda kemçilik bardy. Sebäbi olaryň hersi insan tarapyndan, hemmesi insan tarapyndan edilip otýar. İnsan tarapyndan edilýän zatlar hemişe kemçilikli bolýar. Diňe Hudaýyň etýän işi kemsiz. Şonu siz ýatdan çykarmaň. Ene İsa Mesih bize nähili gudrat bilen kömek edip otýar. Biz şu wagt täze ähde degişli. Eger biz İsa Mesih'e iman etýän bolsak bu şeýle bolýar. Yine de 8-nji aýatda diýe, emma Hudaýyň özi ol ähtten kemçilik tapyp halkyna şeýle diýdi. Israil we Yahuda halky bilen men täze äht baglaşyk gullarym hökman geler. Muny rep aýdýandyr. Bu äht meniň olaryň ata-babalarynyň ellerinden tutup Müsürden çykaran günüm baglaşan ähtim ýalydyr. Olar meniň şol ähtime sadyk bolmadylar. Şonuň üçin men olardan ýüz öwürdüm. Muny rep aýdýandyr diýe. Şu ýerde de ol öňkü edilen äht barada aýdyp otýar. Ýöne şol köne ähtde edilen ähtim şu täze ähtde edilýän ähtim ýaly däl diýe. İsa Mesih'in özi aýdyp otýar şonu. Täze äht başgaça diýe. Men siz bilen täze äht etşip otýaryn diýe. Täze äht baglaşyk gullarym geler diýmegi şol gün İsa Mesih'in üstü bilen geldi. Hudaý şonu aýdyp otýar. Şoň üçin biz hem täze äht bilen şoňa görä İsa Mesih'e iman üstü bilen ýaşamaly şu günkü durmuşda. Täze köne äht onu täze äht ýaly güýç ýok. Näme diýär şerde 10-njy aýatda täze äht barada. Ine ol günlerden soň meniň Israil halky bilen baglaşjak ähtim şudur. Men kanunumy olaryň aňyna salyp, ýüreklerine ýazaryn. Men olaryň Hudaý bolaryn. Olar da meniň halkym bolar. Muny rep aýdýandyr diýe. Hudaýyň şu wagt kanunlary biziň ýüregimizde ýazlan. Oň mukaddes ruhy biziň kalbymyzda ýaşaýar. Öz mukaddes ruhynyň üstü bilen İsa Mesih bize öz hakykatlaryny ýatlady. Ene şol täze äht berdi İsa Mesih bilen. Men sizi şu täze ähde görä ýaşamaga çagyrýan. Sebäbi şu täze äht köne ähtten üstün. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Gelin häzir ýene-de Ýebreyler kitabynyň 9-njy babynyň 15-nji aýatyna seredip geçelim. Şu sebäpli hem çagyrlary Hudaýyň wada eden ebedi mirasyna goşurmak üçin İsa Mesih täze ähtiň biniyatçysy boldy. Olary owalky äht döwrüne eden günäleriniň jezasyndan azat etmek üçin ol gurban boldy. Ene şu ýerde nähili owudun wada berilýär bize. Gaty güýçli täze äht. Täze bu İsa Mesih'in öz tarapyndan edilen äht. Eger bu insanlar tarapyndan edilen bolsa onu güýç bolmazdy. Ýöne bu Hudaýyň ähti bolany üçin Hudaý şonu biz bilen bizi şol äht boýunça ýaşamaga çagyryp otýar. Ol Hudaýyň ähti. Şoň üçin ol güýçli. Hudaý hiç açan öz ähtini bozmaýar. İnsanlar hökmüne biz beren wadalarymyzy ähtimizi bozup bilýär. Ýöne Hudaý hiç açan öz wadalaryny ret etmeýär, yalan sözlemeýär, hiç açan ütgemeýär. Sebäbi ol insan näl. Ene şu Ýebreyler kitabynyň 9-njy babynyň 15-nji aýatyna görüşimiz ýaly. Näme diýe? Çagyrlary diýe. Hudaý şol özüne çagyrýarlary, Hudaýyň wada eden ebedi mirasyna goşurmak üçin İsa Mesih
täze ähtin binýatçy boldy. Biziň mirasymyz näme? Hudaý bilen ebedi ýaşamaklyk, Hudaý bilen ebedi durmuşy dowam etmeklik, tükünükde ýaşaýyş. Ine şol miras bizde İsa Mesih'in üstü bilen bar. İman üstü bilen biz şu ýaşaýşa iyi bolup bilýär. Egerde biz Hudaýyň mukaddes sözüne İsa Mesih'in gelişi barada edilýän peýgamberliklere iman etmesek, onda biz bu durmuşa iyi bolup bilmeýäs. Şeýle hem biz şol Hudaýyň biz bilen eden täze ähtine görä ýaşap bilmeýäs. Bu diňe İsa Mesih'te bolan iman üstü bilen mümkin. Men öz güýjüm bilen, öz etýän işlerim bilen täze ähte iyi bolup bilmeýän. Bizde köplen şeýle pikir var. Ay men gowy iş etýän, men hiç ýyl erwetlik etmedim, men başgalara mähirlik etýän, men beýleklere mähribanlyk görkezýän, kömek etýän. Elbetde bu zatlar gowy, ýöne biz öz insan güýjümiz bilen dyrjyşyp Hudaýa ýakynlaşyp bilmeýäs. Biziň öz insan güýjümize görä etýän zatlarymyz Hudaýyň öňünde hiç zat. Bizi Hudaýyň gözüniň öňünde kabul etjek zat öz ogly İsa Mesih'in üstü bilen beren ebedi ýaşaýşa iyi bolmak, iman etmek İsa Mesih'e. Ol biz geçen gepleşigimizde de ýatlap geçdik. Yohanna kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatynda Hudaý näme diýär? Ol şu dünýäni söýýänligi üçin öz ýeki täk ogly Mesih'i şu dünýä iyi berdi. Näme üçin şonu iyi berdi? İsa Mesih'e hem şoň eden işine iman etdiýärler ebedi ýaşaýşy bolmak üçin iyi berdi diýär. Özüňiz okan şol aýaty. Intallaň ebedi ýaşaýşa iyi bolmak üçin iyi berdi. Şu dünýäni höküm etmek üçin näde? Halky ebedi ýaşaýşa goşurmak üçin öz ýeki täk oglyny iyi berdi. Onu şu dünýäni söýýänlik üçin iyi berdi diýär. Biz şoňa ynanýasmy? Öz günlük durmuşymyzda. Siz öz kalbyňyzda aňyňyzy barlap görüň. Şu ýerde aýdylýan şu Hudaýyň söýgüsiniň size göre size güýçlidigini ýürekden ananýaňyzmy? Hudaýyň mukaddes sözi şeýle diýär. Ol biz söýenlik üçin insanlar bilen özüniň arasyndaky gatnaşygy İsa Mesih'in üstü bilen dikeldi. Ýene de näme diýär Ýewreýler 9:5-de? Olary owalky äht döwrüne eden günäleriniň jezasyndan azat etmek üçin İsa Mesih qurban boldy. Öz janyny sen üçin, men üçin pida etdi. Öz janyny qurban etdi. Oýlanyp görüň, haça çüýlenmek nähili? Nejis zat ol. Ýöne İsa Mesih siziň hatyraňyz üçin, insanlaryň hatyrasy üçin, hem Hudaýyň erkine amal etmek üçin haça çüýlenmäge razy boldy. Ine nähili güýçli söýgü oýlanyp şu barada. Kim özüni haça çüýleýär? Başga biriniň hatyrasy üçin oýlanyp görüň. İsa Mesih şonu siz üçin etdi. Soň nädip siz İsa Mesih'e ýaşap bilýäňiz? Şu hakykaty bilibem. Nädip onu kalbyňyzda kabul edip İsa Mesih bilen ýaşamany bilýäňiz? Men sizi şu barada oýlanmaga çagyrýan. Ol öz janyny siziň üçin gurban etdi. Näme üçin siz onu kalbyňyzda kabul etmeýäňiz? Ýene de köni ähte Zekariya kitabynyň 9-njy babynyň 9-njy aýatyny bize İsa Mesih'in şol eşegiň taýharyna münüp gelişi barada gurun etýäni. Şolaram İsa Mesih barada müňlerçe ýyl mundan öň edilen peýgamberlikler, şol peýgamberlikler täze ähte amala aşdy. Şatlan ey Sion gyý şatlan, ey Ýerusalim gyýdy, belend owaz bilen gyýgyr. Ine padşaň saňa tarap gelýär. Adyl hem ýeňijidir ol. Ol bir eşege, eşegiň de taýharyna münüp pesgöwürlük bilen saňa gelýär. Ine şu aýdylan peýgamberlikler täze ähte amal boldy. Edil şu müňlerçe ýyl İsa Mesih'in nähili geljekdigi barada aýdylanda täze ähte amala açdy. Gaty, güýçli Hudaýyň peýgamberlikleri, Hudaýyň sözi güýçli. Biz käwat bir zada garaşýas Hudaýyň wadasyna, ey Hudaý, teň mukaddes sözüň şeýle diýär, şonu dile edip garaşýas. Soň biziň öz wagtymyzda Hudaý jogap bermese, biz hem şüphe edip başlaýar. Men özümne bolýar şu zatlar, şoň üçin şonu bilýän. Men şu paýlaşýan zatlarym öz başymdan geçirenden soň
şonu siz bilen paylaşıp otur. Men özüm hem şeyle. Hudaý maňa näçe wadalar berýär öz mukaddes sözüniň üstü bilen. Men şonu dilige uğrayan, garaşyan, men pikir etýän ol tiz jogap berer. Jogap bermese men şüp ketip başlayan. Gelecek barada kalma korku aralaşýar. Ýöne şu zatlar Hudaýdan däl, şüpke korku Hudaýdan däl. Hudaýyň mukaddes sözü näme diýär? Siz diýe iman etmeli, iman üstü bilen siz görüp bilýäňiz diýär. Eger siz ilki görüp soň iman etseňiz bu iman däl diýär. Ýöne şu dünýäde ýaşaýarlar şeýle ýaşaýar. Şu dünýä nähili düşünýär şoňa. Biz ilki görýäs, soň iman etýäs. Ýöne Hudaýyň paçalygyna bu başgaça. Biz iman etýäs İsa Mesih'iň etjekdigine. Näme soraýan bolsak, şol dilegimize jogap berjekdigine iman edip, soň biz görýäs netijesini. Ene şol iman. Täzesiz bilýäňiz Ýebreyler kitabynyň 11-nji babyna şol iman etmek barada näme diýär? İman etmeklik şu ente görmedik zatlarymyza iman etmek. Şu görmedik zatlarymyzy görjekdigimize iman etmeli. Ene şol iman. Hem görmedik zatlarymyza umid etmeli diýär. Ene şol iman. Hudaýyň paçalygyna. İman üstü bilen biz görüp bilýär. Görüp soň iman etmeli däl. Ene şu ýerde aýdylan peýgamberlik eşegiň taýharyna minip pesgullyk bilen saňa gelýär diýip Zekariya müňlerçe ýyl mundan İsa Mesih'iň nähili geljekdigi barada peýgamberlik etdi. Ene soň Matta kitabynyň 21-nji babynyň 1-nji 5-nji ayetlerine şol Zekariya 9:9-da aýdylan peýgamberlik amala açdy. Gelin häzir şoňa teredip geçelim. Ene şu ýerde İsa Mesih'iň Ýerusaleme uly dawara bilen girişi barada gurun gitdi. Matta 21:1-5. Ene gelin häzir şoňa teredip geçelim. İsa bilen şagirdleri Ýerusaleme goloýlap Zeytun dagynyň etegindäki Beytfaja gelellerine İsa ilki şagirdini öňden ýollap olary özüň öňüňizdäki owa barın. Owa giren ýeriňizde daňylygy duran bir eşegi we ýanyndaky taýhary taparsyňyz. Olary çödüňde meniň ýanyma getiriň. Egerde biri size bir zat diýse, bu taýhar Rabbe gerek. Onu dessene, idine, iver deyip aydın, diýdi. Bu da peýgamber arkaly aýdylan sözü, şu sözüň berjay bolmagy üçindi. Ey Sion gyýdy, paçaň ene saňa tarap gelýär. Ol bir eşege, eşegiň de taýharyna minip, pesgowluk bilen saňa tarap gelýär diýip aýdylan peýgamberlik amal boldy diýär. Ene şol peýgamberlik Zekariya 9-njy bab 9-njy aýatda edilen. Ene biz görüp oturýarys, İsa Mesih edil, şol edilen peýgamberlige göre, şol taýhara minip, pesgowluk bilen geldi bize, şu dünýä. Biz nädip İsa Mesih'e iman etmeýän ýaşap bilýäs? Şu hakykatlary bilibem. Biz nädip İsa Mesih'e iman etmeýän ýaşap bilýäs öz durmuşymyzda? Eger biz şu ýerde aýdylýan hakykatlary eşitip iman etmesek, onu biz Hudaý sen bilmeýän, men bilýän şu durmuş barada diýdigimiz bolýar. Bu gedemlik bolýar Hudaýyň öňünde. Şu hakykaty eşitibem, bilibem, pesgowluk bilen kalmada, hem şonu kabul edip Hudaýyň öňünde diýdi çöküp, sag boluş edilen peýgamberlikler üçin, İsa Mesih'i bize bereniň üçin diýip Hudaýa şeýle minnetdarlyk bildirip, diýdi çöküp onu alkyşlap ýaşamaly, şu hakykatlary bilip. Ve Hudaý bize şu zatlary aýan etdi. Öňkü edilen peýgamberlikleri amal etmek bilen, täze ahda amal etmek bilen bize öz hakykatyny aýan edip otur. Nähili gudrat. Siz oýlanyp görüň, başga dine iman etdiýärlerde şeýle zatlar bolup bilýärmi? Elbetde ýok. Dine İsa Mesih bize hakykaty aýan etip bilýär. Yine de siz başga da şol İsa Mesih'iň şol taýharyna minip pesgowluk bilen bize gelişini Markus kitabynyň 11-nji babynyň 1-nji 11-nji aýatlaryna da özüňiz okap bilersiňiz. Yine de Luka kitabynyň 19-njy babynyň 28-nji 40-njy aýatlaryna da özüňiz serediň. Şeýle hem Yohana kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy 19-njy aýatlaryna da şu Zekariya kitabynyň 9-njy babyna edilen peýgamberligiň nähili amal bolandygyny öz gözüňiz bilen görüp bilýäňiz. Ene Markus, Matta hem Luka, Yohana bularyň hemmesi İsa'ny görüp onu eşiden şaýatkarlar. Olar öz gözleri bilen görüp eşiden zadyny bize aýdyp oturýarlar. Soň nädip siz iman etmejek şuna? Şunu eşitibem,
şu hakikatleri bilip hem iman etmeseniz, onu bu sizin kalbinizde gedemliğin bardığını görkezýär. Men Hudaýdan gowy bilýän diýdiňiz bolýar. Bu Hudaýyň öňüne Hudaýa hormat getirmeýär. Hudaý sizi ýaşaýandygyňyzy görkezýär. Ine İsa Mesih öz şagirdlerine aýdyp oba gidip daňylgy duran bir eşegi hem oň ýanynaky taýhary tapyp onu maňa getiriň diýip otyr şagirdlerine. Peýgamberlik amal boldy. Bu taýhar Rabbe gerek diýär. Onu destine ýygyna iýberer. Getiriň şonu maňa diýip otyr. Näme üçin şonu İsa Mesih aýtdy diýe? 4-nji aýatda bu da peýgamber arkaly, Zekariya peýgamber arkaly aýdylan şu söýdüň berjaý bolmagy üçin etdi diýe. Şu söz Zekariya näme diýdi? Ol bir eşegiň taýharyna minip pesgowluk bilen saňa tarap geler diýdi. Ene şol amal boldy. Ene häzir ýene-de Yohanna kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy 19-njy aýatyna da teredeliň. Ertesi gün bayramçylyga gelen uly mahalle İsa'nın Ýerusalime gelýänini eşitdi. Ene bu Zebur kitabynyň 117-nji babynyň 25-nji 26-njy aýatlaryna adamlar palma şaharlaryna alyp onu garşy almaga çykdylar. Olar şeýle diýip gygyrşýardylar. Hudaýy öwgüler bolsun. Rabbim adından gelýäne alkyş bolsun. İsrail padşahyna alkyş edýän edil mukaddes ýazgylarda gorkma ey Sion gyýdy. Ine padşaň taýhara minip gelýär diýip ýazylşýaly İsa bir taýhar tapyp mindi. Şagirdleri şol wagt bu zatlara düşünmediler. Emma İsa şöhratlandyrılandan soňra bu sözleriň ol hakynda ýazylanlygy we özleriniň muny ýazylşýaly edendikleri olaryň ýatlaryna düşdi. İsa Lazary madardan çağırıp diýeldende köp mahalle bu wakany gördü. Indi olar bu hakda hemmelere gurrun berýärdiler. Şonuň üçin İsa'nın görkeden bu kudreti barada eşiten köp adamlar onu karşılamaga çykdylar. Şeýlelikde fariseýler bir-birine görýäňizmi? Elimizden hiç tat gelmeýär. Bütün dünýä onuň ýygyna eýerdi diýişýärdiler. Ene şu ýerde de biz görýäs. Näme bolup geçip otyr? Şu ýerde de agdalýar şol. Ine padşaň taýhara minip gelýär diýip ýazylşýaly İsa bir taýhar tapyp mindi diýär. Yohanna da şunu ýazgysyna şaýatlyk edip otyr. Biz gördük Markusam şeýle şaýatlyk etdi. Başlan Matta 21-nji aýatda da gördük şu şaýatlygy. Zekariýaň eden peýgamberligi Matta 21-nji aýatda 1-nji 5-nji aýatlarda amal boldy. Ýene de biz Yohanna kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy 19-njy aýatlaryna da şunu görýär. Nähili şol Zekariýaň eden peýgamberligi täze ähde amal boldy. Ene görýäs biz şerde korkma diýe ey Sion gyýdy. Sen padşaň taýhara minip gelýär diýip Zekariýaň peýgamberligi ýene de bärde agdaly otyr. Sion gyýdy bärde şol Israil halkyna ýüzlenip otyr Hudaý öz halkyna. Men gelýän ýa. Olan kynçylykly pursatyna Hudaý olara şeýle öz kalbyna köşeşdirme berip otyr. Tüde de şeýle ýüzlenýär Hudaý. Men şu wagt siziň durmuşyňyzda näme bolup otyr men bilmeýän ýöne Hudaýyň şu ýerde aýtýan hakykatyna iman edip öz kalbyňyza rahatlyk bermegine siz ýol bermeli. Gorkyny aýryň, şüphäni aýryň. Şu ýerde aýdylan peýgamberlikleri kabul edip İsa Mesih bilen täze durmuşda täze ähde gura ýaşamaga sizi çagyrýan. İsa Mesih şonu etleýär. Ata Hudaý şonu etleýär. Şoň üçin ol öz ogluny şu dünýä iýberdi. Siziň üçin iýberdi şonu. Sizi töýýänligi üçin, siziň aladaňyzy etýänligi üçin. Ýöne näme üçin biz İsa Mesih saýlamaýar? Näme üçin onu öz durmuşymyzda iman etmeýär? Gedemlik sebäpli bir şeýle etýär. Täze biz öz durmuşymyzda özümiz dolandyrmak isleýär. Hudaýa tabin bolmak islemeýär. Şoň üçin biz öz durmuşymyzda şol öz ýolumyz bilen gidip otyrdy. Ýöne bu Hudaýyň öňünde gedemlik. Bu Hudaýyň kalbyna agyry getirýär biz şeýle edemizde. Täze Hudaý ilk başda intallary yaradanda özü bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmak üçin yaratdy. Süýgü gatnaşygyna bolmak üçin. Intallar haçan men öz ýolumy özüm dolandyrjak Hudaýa iman etjek däl diýende bu Hudaýyň kalbyna güýçli agyr salýar. Ol öz ogluny siziň üçin iýberip, intallar bilen Hudaýyň arasyndaky aýrylygy dikeltmek üçin eden işlerini red edip ýaşasaňyz Hudaýyň kalbyny ynjytýar. Ol sizi özüni kabul edip öz ýoluna ýöremäge çagyrýar. Menem sizi şeýle etmäge çagyrýar. Şu wagt durmuşyňyzda näme bolup geçip oturan bolsa, şu ýerde aýdylýan peýgamberliklere iman edip ýaşamaga men sizi çagyrýan.
Şu yerde aydılyan zatlaryň hemmesi siziň üçin, men üçin, siziň üçin. Ýöne biz İsa Mesih'e iman etdi bilen şu zatlara eýe bolup bilýäs. Men ýene de Zebur kitabynyň 41-nji babynyň 9-njy aýatyna näme diýilýär? Şu barada gurun etmek isleýän. Ene şu aýatda İsa Mesih oňa nähili haýyrlyk edilipdir. Şu barada gurun gitýär. Hatta dudumy iýen, bil baglan dostum maňa hyýanat etdi. Ene bu Zebur 41:9. Şu ýerde görüşimiz ýaly kontekste seredemizde bu Davud Padşa. Davud Padşa düşmanlar tarapından köp iýdirlany ýöne bu İsa Mesih barada da gurrun edip otýar. Ol haça çüýlenmeniň öň ýanyna öz şägirdleri tarapından reddedildi. Siz bilýäňiz Petrus näçe gezek? Ay men İsa Mesih tanamayan, men bilmeýän onu diýip 3 gezek reddetdi. Şo barada gurrun edip otýar. İsa Mesih şu dünýä biziň üçin gelip haçta ölmediň öň ýanyna iň ýakyn dostlary, şägirdleri onu reddetdi. Ondan gaçyp gitdiler gorkudan ýaňa. Ene biz şonu görýäs Zebur 41:9-da. Iň ýakyn ýoldaşlary onu reddetip gaçyp gitdiler. Ýene de gelin häzir Yohana kitabynyň 13-nji babynyň 18-nji 26-njy aýatlaryna näme diýär şoňa seredelim. Men siziň hemmeňiz hakda aýtmaryn. Men öz taýlarlarym bilýärim. Emma goý bu mukaddes ýazgylardaky hatda dudumy iýen baňa hyýanatlyk etdi diýen sözler berjay bolsun. Şu çöregi okara batyryp kime bersem o şoldur diýip jogap berdi. Onsoň ol çöregi okara batyrdy da ony Simonyň ogly Judas Iskariota berdi diýär. Diňe bir Petrus İsa Mesih'i reddetmedi. Judas hem İsa Mesih'i reddetdi. Siz hem şu wagt İsa Mesih'i reddetdiňizmi? Eger siz İsa Mesih'däki täze durmuşa, şoň size berýän durmuşuna iman edip, İsa Mesih'e iman edip ýaşamasaňyz, siziň hem Rabbi reddetdiňiz bolýar. Öz kalbyňyzy barlaň şu wagt. Siz kalbyňyzda İsa Mesih'e yürekden iman etdiňizmi? Eger yürekden iman etmeýän bolsaňyz, bu İsa'ny reddetdiňiz bolýar. Hudaýy reddetdiňiz bolýar. Men sizi İsa Mesih'i kalbyňyzda kabul edip, oň bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmaga çagyrýan. Şu günkü paýlaşan peýgamberliklerimiz barada oýlanyp, şoň siziň üçin gelenlik üçin oňa minnetdarlyk bildirip, alkyşlap ýaşamaga çagyrýan. Öňüne diýdi çöküň. Pesbällik edin. Ol size garaşýar. Gynantagan biziň şu günkü gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de indiki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem ýoldy, bütün kalbimi sana tapşırdım.